damarın derman etdiýände ine ýagçalar. Düşündüňizmi? Biz çağa wagtymyz ejeler çağılar, arkasyna ýagçalardylar, içine ýagçalardylar osaguna. Köp dermanlar. Damarın hereketi gowy bolsa, göwrede dert durmaya aýlanyp gitýär sistemlerine. Näme diýdim? Damarın hereketi gowy bolsa, göwren sistemi bilen dert gelse de ýene aýlanyp gitýär. İçde uğramak köpelse soğukluk tapılıyor. Damar uğurluk köpeli verse bir yerden dertler tut başlıyor. Ne oldu? Aşağı salayım. Bismillah. Olacak diyelim olmaz. Peygamber can gaşını köp ýagçalaýarmışdyk diýen şu. Gaşa ýagçalandy, kellen damarlarynyň keýpi bolýar. 2 saat kelle ýadamy. Gaşyň eteginde damar köp, biz eýtýän ýa. Kunji ýagan bolýar, uwurp ýagan bolýar. Dağınımda bir günü 3 gerek ýagçalýar. Mihmany ýoluna oturmamyzda aýagymyz ýadamy, hereketi bolýar. Ya, Gönü içine çalsan bir şeyler yeňilje geçip adatyk çalýan ine ansaçy. Şeýle goýýan ine 3 sekund şeýle saklaýan. 3 sekund ýene şeýden, 2-3 minutda çeli siňýär. İçki damar, gryje, oňurga, bagyl hereketleri bolýar damarda. Ol düşündüňizmi? Ol düşündüm. Peygamber canımızın özü mübarek biter ýagçymışdy. Ýa köp çalýarmışdy. Bu bide de tavşyrykdy. Wetdehimi ýa köp çalýarmışdy. Köp dertler diňe ýagçalmak bilen näme göwren guramýar. Andelim. Onu men kamera